Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğurmuş şeyle soraptır. Yaqinna qarınnaşının aradan çıkanlığını, şonun mazarının mermerinin yüzüne suratını çektirip koydular. Bul Hristiyanlarda bolýamyka diýädim, biziň dinimizde bular ýarzada ruhsat berilýärmi diýip soraptır. Musulman doğanlar İslam'a göre musulmanın mazarı, yani cahilenden sonra musulmanın mazarı düýäň örküjü ýaly ululukda gumdan tümmek edilýär. Ve baş ucuna belli hökümünde bir daş ýa-da agaç goýulýar. Kabrına ziyarete baranda tanarýalyk. Baş ucuna bir daş ýa-da agaç bellik goýulýar. Ondan sonra musulman doğanlar mazar arasında saklanmalı, depelenmeli däl, üstüne basmaly däl. İnsanyň dirsine hili hormatly bolsa, ölsem hormatly musulman doğanlar. Ene İslam'a göre musulmanyň mazary şu şekilde bolmaly. Emma mazaryň kabryň üstüne öleniň suratyny goýmak, ýa-da suratyny mermere çektirip goýmak, ýa-da ölüýüniň heykelini goýmak musulman doğanlar Yahudy we Hristiýanlaryň adatydyr. İslamda bolsa musulman doğanlar başga dinleriň adatyna, dini ýörelgelerini eýermek haramdyr. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi hadislerde Yahudy Hristiýanlaryň däpde surlaryna, dini ýörelgelerini eýermekden äga edýär. Ve käbir musulmanlaryň geljekde şolaň eden işlerini etjekdiklerini bize Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde haber berýär. Misal üçin Buhari we Müslimde gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Letettebi'unna senene men qablakum şibran bi şibr ve zira'an bi zira' hatta law salaku juhra dabbin leselektumu." Qulna ya Resulallah, "El-Yehud ve'n-Nasara?" Qala femen. Peygamberimiz diýär: "Şüphesiz siz sizden öňküleriň ýyzlaryna garş eýerersiňiz" diýär. Hatta olar hajjyň kinine girseler siz hem girip görersiňiz diýär. Yani her bir kezjek zatda girersiňiz, şolaň edenini edersiňiz diýdigi. Sahabalar soraýarlar: "Ya Resulallah, bizden öňküler diýäniň Yahudy we Hristiýanlarmy?" diýip soraýarlar. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de başga kim bolsun diýär. Ene gynansak da musulman doğanlar şol gynançlykda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 ýyl mundan bize habar berýär. Käbir musulmanlar bilmeýänligi sebäpli bir entek meselede Yahudy we Hristiýanlaryň edenine diýerler. Ene şol mazarlaryň üstüne mermere surat çektirip goýmak, suratyny goýmak, öleniň kabryny bezemek, ve şu meňzeşatlar etmek Yahudy we Hristiýanlaryň däpde surudur, olaryň batyl dinler bilen baglanyşyklydyr. Yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed Ebu Davud'da gelen hadisinde diýär: "Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum" diýär. Kim bir millete meňzese ol hem olardandyr diýär. Şonuň üçin musulman doğanlar bu zat Yahudy we Hristiýanlaryň däpde surudur, musulmanlaryň ýörelgesi däller. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize öwreden sünneti däller. Musulmanyň mazaryna hilek bolmaly, men aýtdym. Başka bir bellik musulman doğanlar mazaryň üstüne surat goýmak öle eziyet hem bolup bilýär. Muňa öňs beriň. Gowluk edýän mikam diýip ölen kişi yamanlyk edýän bolmaklygyň gata ahmal. Ol goýan kişi diri kişi %100 günah gazanýar, onda gurrun ýok. Emma şoň üstüne surat goýmak musulman doğanlar öle eziyet hem bolup bilýär. Sebäbi sahih hadislerde gelýär: "Canlı zadyň suraty bar ýerik." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Rahmet perişteleriniň gelmeýänligini aýdýar." Bu meselenin delili bilen diwarlara surat asmak bolýarmy diýen soraga jogap beremizde aýdyp geçdik. Delili bilen dinläsiňiz gelse, canlı zadyň suratyny asmaklyk barada şol soraga jogap dinläp bilersiňiz.
Mazarın üstüne musulman doganlar mermer koymak, surat koymak israfçılıktır, zayaçılıktır. İslamda bolsa bilýäňiz israfçılık haramdır. Ve bu zatların musulman doganlar öle hiç ili peýdasy ýokdur. Beterne ýanky diýişmýälekkä öle gowluk edýän mikam diýip öle eziyet çekdirýän bolmagyňyz ihtimaldyr. Eger musulman doganlar ölen kişe gowluk isleýän bolsaňyz, hakykatdan hem şol benne gowluk isleýän bolsaňyz, şol surata mermere berjek puluňyzy ölüýüniň adyna garip mätäje sadaka berseňiz, ýa-da islenlik bir haýr sogaby işedip, haýr sogaby harjap, sogabyny ruhuna bagş etseňiz, musulman doganlar %100 sogaby barýa we ölüýüniň ruhuny begendirersiňiz. Şonuň üçin musulman doganlar Ýehudi Hristiýanlaryň adatyny taşlalyň. Sünnetde bize öwredilişi ýaly Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň bize öwredilişi ýaly amal edeliň. Öň biri bilmän yakynynyň garnaşynyň mazaryna surat goýan bolsa, tawab etmeler we şol suraty aýyrmalylar musulman doganlar. Alhamdulillahi Rabbil alamin.